Türkmenistan hökümeti öz abraýyny goramak üçin azyk nowatlaryny ýaşyrýar. Türkmenistanda azyk kıtçylygynyň agyrlaşmagy bilen baglanyşykly adamlar gijelerine gündelik zerur haritler üçin nowata durýarlar. Çörek, un, ösümlük ýagy, şeker we ýumurtga ýaly esasy iýmitlerem ýetmezçilik edýär. Bahalaryň ýokarlanmagy, azyk haritleriniň bolsa gytylmagy bilen nowatlarda dawa jenjeller, hatda ýakalaşma uruşlary ýüze çykýar. Türkmenistanyň ýol başçylary ýagdaýyň agyrlaşýandygyny, sosial ykdysady meseleleriň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýär. Hökümet meseleleriň çözüldüni gözlemeň deregine nowaty durýanlary gorkuzmak, olara batys etmek arkaly alyjylaryň toplanmagyny daratmagyň aladasyny edýärler. Türkmenistanyň Sowda ministrliginden bir çeşmäniň azatlygy aýtmagyna görä, nowaty toplanýanlary daratmak çäresi prezidentiň ogly, ýurdun hökümetiniň premier ministriniň orunbasary we ýokary gözegçilik palatasynyň başlygy wezipelerini ýerine ýetirýän Serdar Berdimuhammedowyň buýrugy bilen 2021-nji ýylyň fevralyndan bäri dowam edýär. Serdar Berdimuhammedow Sowda ministrinden döwlet dukanlaryň töwereginde ýa-da öňünde adamlaryň ýygnalmaly däldigini talap etdi. Sebäbi nowatlaryň emele gelmegi onuň kakasynyň prezidentiň abraýyny peseldenligini aýtdy. Satyjylar nowatlarda durmak üçin çykaly tapmagy, käte hilegärlik finansygyny ýüzürýärler. Mysal üçin, käbir dukanlarda subsidiýerlenen önümleriň satylyp başlanjagynyň adamlara telefon arkaly duýduruş ediljekdigini aýdýarlar. Emma azyk haritlarynyň gytçylygyny gizlemek finansyklaryna garamazdan häkimetleriň täze çäreleri jigmetik narazylygyny artdyrýar. Marynyň gök bazarynyň derwezesi açylanda ýarym sagatdan soň azyk önümleri gutardy. 1 sagat 6-da ýene ýapylanda adamlar derwezäni kakyp prezidenti açaçan söwünüp başladylar. Prezident milleti hem çağalary aç öldürmek isleýär diýip gygyrdylar. Şol wagt birnäçe polisiýa işgäri adamlaryň ellerini arkasyna gaňryp, olary polisiýa bölümine gitmäge tinançdy. Ýöne köpçülik polisiýanyň üstüne topulup saklananlary halas etdiler. Serdar Berdimuhammedowyň öz kakasynyň abraýyny goramak hem de onuň ykdysady siýasatynyň şowsuzlyklaryny gizlemek finansyklary azyk önümlerine bolan nowatlary aýrymak bilen çäklenmeýär. Şu ýylyň mart aýynyň aýagyndan bäri polisiýa zibil döwrýänlere hem sadaky soraýanlara garşy görüş başlady. Türkmenistanda ykdysady krizisiň yaramazlaşmagy, şeýle-de azyk we nagd pul serişdeleriniň ýetmezçiliginiň güýçlenmegi sebäpli ýurdun häkimetleri indi 30 ýyl töwereg wagt bäri azyk paýlanyş ulgamyny saklap gelýär. Türkmenistan hökümeti soňky ýyldek 1990-njy ýyllaryň başynda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ýurtda ýeti azyk ýetmezçiligi ýüze çykanda azyk paýlanyş kartoçkalaryny girdipdi. Türkmen halky şol döwri açlyk ýyllary höküminde ýatlaýar.